Türkmenistan ekologiya we dançylygyny önükdirlerini gaýdylyp ýurt boýunça 18-nji martda geçirilen Ähli halk bagy ekmek çäresiniň bir hepde töweregi soň Lewapolatyň Türkmenabat şäherine dawara münasibetli ekilen we döwlet telewizionyny görkezlen müňlerçe diýip agaç naharlar başga ýere göçürildi. Ýa-ni ýakyny ekilen ýaş naharlaryň bary ýogy bir hepde töweregi soň köpçüliklerin başga ýere göçürilmegi häkimetleriň ekologiya awadançylygy tagallalaryna körege salýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28-nji martda Sewitden habar berdi. Ýagdasak Ähli halk dawarasy uglan edilen köpçüliklerin mejbury çäreden bir näçe gün ozal Azatlygyň habarçylary ýurdun Günnogor Sewitiniň administrativ merkezine bag ekişine görülýän taýýarlyklar barada habar beripdi. Lewapolatynyň köpçüliklerin bag ekmek çäresini geçirmek üçin Türkmenabadyň Demirgazyk Günnogoruna ýerleşýän iri awtomenziliň goloýundaky 10 hektar tuğregu meydan saýlanyp balany. Ýurt boýunça nobatdaky bag ekmek çäresiniň uglan edilmeginden bir gün soň 11-nji martda Lewapolatynyň Sewit häkimetleri Jemaat müdürlüğünün ýyllarça işgärini bag ekiljek meydany taýýarlamak işlerini çekip başlady. Büdjet işgärleri şäherde köne howa mendiliniň uçuş-gonyş zolawynyň uğruna ýerleşýän we täze bag naharlaryny niýetlenen meydany haşalotlardan gamışdyr tükenden arasyrap başlady. Köpçüliklerin şäheriniň geçiriljek ýeriniň arka tarapy telewizoniýa kameralarynyň obyektivlerine iýilmez ýaly plakatlar bilen bezeldi. Arasaçylyk işçileri meydanyna 7 gün töweregi iş edildi. Ahir soň 18-nji martda döwlet telewizoniýasy ýurdun ähli sewitlerine şol sana Lewapolatynyň Türkmenabat şäherine geçirilen köpçüliklerin bag ekmek çärelerini görkezdi. Telewizionda görkezilen video reportajlarda basma galyp geýnuli raýatlar köpçüliginiň jübüt bolup bag naharlaryny ekişi, şeýle-de dawaranyň çägine aýdym-aýdyp tans edýän ýaş adamlar görkezildi. Döwlet mediýasy mejbury çäreniň ýokary ruh berentlikde geçirilenini öňe sürdi. Şeýlelikde dawara tamamlandy. Her kim öýleýine gaýtdy. Ýöne yerli häkimetleriň işi bag ekmek dawarasy bilen çäklenmedi. Azatlygyň habarçysy döwlet telewizionyny görkezilen dawaranyň ýygyny täze gök zolagy niýetlenen meydana oturdulan ýaş arçalaryň sökülüp başga ýere şäheriň günorta künjügine ýerleşýän täze howa mendiline barýan arkada köçetine göçürilenini habar berýär. Oturdulan agaç nahallarynyň soňky ykwalyny ýyzarlap görsem, ýaş arçalar goparylyp täze aeroporta barýan arkada köçesiniň ugrundaky köp gatly jaýlaryň öňündäki ýer böleklerine göçürilipdir. Diýip Azatlygyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Ýaş arçalar göçürmek işleri 25-nji martda tamamlanypdyr. Şeýlelikde yerli häkimetler 7 günnäp ekdiren ýaş arçalaryny 7 güniň içinde söktürüp başga ýere göçürdi. Ýaş arçalar goparylyp, sökülüp, gaýtadan oturdulyp, soň ýene goparylyp, sökülüp, göçürilip, gaýtadan oturdulyp ýörülse, ýere kök salyp ornaşyp bilýärmika? Diýip ýaş arçalaryň getirilmegine, oturdulmagyna we soňra gaýtadan goparylyp täze ýere göçürilmegine şaýat bolan bir Türkmenabat ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Täze awtomendiliň öňündäki meýdança ýene-de boşap galdy. Bu ýerleri tiz wagtda ýene gamyş we ýandak basar. 7 günlük tokoy zolawynyň ömrü gysga boldy. Diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosy Türkmenabatdaky ýaş arçylaryň ykbaly barada Sewit häkimliginden tesbir alyp bilmedi.